Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyry baqy tarapy ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýar. Garaşdyry baqy tarap Türkmenistan döwletinde hormatly prezident we arkadagly serdarmydan paratatly ýol başlygyna alınıp barlayan işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne münasip ýüregler bilen üstünlikle başlanýar. Munyň şeýledigine hepden dowamynaky wakalary tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 10-njy iýuny hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň owatna toplumyny gödäwçiligi diýen ornatary Ýazym Radowyň hemde welaýatlaryň häkimläriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar gün tertibinde näkim meselelere boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow gallaşy daýhanyň durmuşyna möhüm möhüm bolan galla uragyny guramaşylyk geçirmek we ony ýokary hili hemde gaýtga wagtda tamamlamagyň häzirki döwrüň möhüm talabydyny öňe çekip, tawşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtynda hemde bökdünçilik geçirmegine baranşykly meseleleri üns merkezine saklamagy tawşyrdy. Goçan we beýleki ekinleň bolu hasyny kemal getirmek maksady bilen alyp barlayan ýygy işleriniň edip günleri güýçlendirmeleri we olara agrotekhnika kadalara laýykly geçirilmeleri. Şunyň bilen birlikde degişli welaýatlarda şaly ekşiniň talabara laýyk alyp barylmagy, şugunlary ekşini urlaýan taýýarlyk işleri aýdydarly gödäwçilikde saklanmalar diýip hormatly prezident aýtdy. Döwlet başçylygy ýurdundaň içerki bazarlaryna azyk bolşularyň üpçünedilmegine wajyp edip hökmüni kesýetinen welep, welaýatlarda ösülip ýetişdirilýän ýer almadan göýük we bagça ekinlerinden bolu hasyly almak ugruna zerur tagalaryň edilmeligini beledi. Hormatly prezident we ýurdundaň welaýatlarynyň durmuş ykdysaty ýa-da sadaşlyk ösüşiniň üpçünedilmeligini belep, şöyle gurulyp ulanmagy bermegi gödüňi tutulýan dürli maksatly desgalan guruluşlaryny ýokary hil derejesiniň üpçünedilmeligini hemde olaňa belenen möhürlerini ulanmagy berilmeligini aýtdy. Arkadagy serdarmyda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlarynyň suwuruş bilen üpçünçiliginiň hememe suw serişlerini täşitli peýdalanmagyň häzirki döwrüň esasy talaplarynyň birdigini belep, suw serişlerini netijeli peýdalanmak, oňa ulanylşynda häzirki zamanyň ösen tejribesini we sanly ulgamy ulanmak bilen baglanyşykly meseleleri alym esasy seljerip, degişli teklipleri taýýarlamak tawşyrdy. 14-nji iýuny hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow resmi sapar bilen Eýran Islamy Respublikasyna urdy. Aşgabatyň halkara howa menziline döwlet başçylygy resmi adamlar uğratdylar. Bir saatdan uğrak wagtdan hormatly prezident bilen uçury Tehranyň Mehrabat halkara howa menziline gondy. Bu ýerde berent mertebeli mehmany Eýranyň ýol we şäher gurulşyk ministri Rustam Gasamy, Eýranyň beýleki resmi adamlary hemde Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary meherli garşyladylar. Kabul edilen tarapyň resmi wekil bilen bu ýerde gaýtga söhbetleşiň dowamyny soňky wagtda ýoly bolan köp uly hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi we netijeligi, şeýlekeme iki dostlukly halkyň hasy ýakynlaşmana hemde özara düşünişmegine ýardam berýän Türkmen Eýran gatnaşyklarynyň ananşykly heýeti kanagatlanma bilen bellenildi. Hormatly prezident bilen awtolog kergoni soňra howa menzilinden sapar wagtynda öz üçin ýeten kabulxana tarap urdy. 15-nji iýuny Eýran Islam Respublikasyna resmi saparda bolmagyň şäherlerini hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň oňşy döwletiň ýol başy düzümleri bilen ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. Olaň gün tertibine taýýarladary netijeli birleşdirmegiň täze mümkinçiliklerini açýan döwlet tarapy hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrary, şeýlekeme sewtary we halkara siýasatynyň möhüm meseleleri girdirildi. Ýurda ýakyn goňşy ýurtlaryna hyzmatdaşlyk diňe bir özara bähketli esaslara däl, eýseme tutuş sebäpde awadançylygyň we ruwaşyň bähketine netijeli ösürilýär. Türkmenistanyň we Eýran Islam Respublikasynyň prezidentleriniň arasynda geçirilen ýokary derejedäki dowuşlyklary iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmegine güýçli itereg bolup berelikdäki işleň netijeleri boýunça toplanan tejribeleri hememe bar bulan serişde we ykdysady mümkinçilikleri nazara alyp, özara bähketli hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmäge bulan çemeleşmeleri kesgitlemege oňaýyn şertleri üpçünedi. Prezident Seyyid Ibrahim Raisi hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow Eýran Islam Respublikasyna gelmek barada çaklygy kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Hemde berent mertebeli türkmen mehmany Tehrany görýändigine şatlygyny atdy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow meherli kabul edenligi we Eýran topragyna bildirilen mehmansylyk üçin doganlyk ýurdun başçylygyna minnetdarlyk bildirip, şöyle Türkmenistan we Eýran Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny 30 ýylyň dowalýanyny beledi.
Bu ýyllaň içinde iki tarap bilen gatnaşyklaryň dürli ular boýunça ösürlüğünü ony kanagatlanma bilen bellep, döwlet başçymyzy Prezident Seýid Ibrahim Raýysy we şanly tene bilen tüýsürek tanıtdy. Iki dowlukly ýurduň iri halkary we sewit guramalarynyň şortany Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerine döwlet tarapy hyzmatdaşlarynyň netijeli heýeti bilenni. Pursatdan peýdarany hormat prezident we Eranly kärdeşini öz üçin amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelip görmäge çağırdy. Şeýle hem iki tarapyň görnüşde bolşýary awraýly halkary guramalynyň şäherlerine ýola goýulan hyzmatdaşyň giň ular boýunça işeň pikir arşyly. Özara gyzyklymy bildirýän sewtary we halkara syýasatynyň wajyp meselleri ara natmasatlaşyly. Soňra gepleşikleri Türkmenistanyň we Eran Islam Respublikasynyň hökümet wekilletleriniň agzalarynyň gatnaşmany giň şeýin düzümde dowam etdi. Prezident Seýid Ibrahim Raýysy Iranyň özüniň ygtybarly hyzmatdaşy we hoşniýetli dosty hasaplanýan goňşy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we wekilçilik toporny kabul etmäge hemişe şatdygyny nykdy. Iran lideri goňşy ýurduň döwlet başçylygynyň prezident wezipetine Tehrany urany ilkinji saparda unatyp, bu gedeki gepleşiklerini häzirki ýurda hil taýdan täze derje çykarlanan iki tarapyň syýasy, ykdysady we medeni insan perwer hyzmatdaşlygy mundan beregim ösürmekde ähmiýetli boljakdygyny anam bildirdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň wekiliyetiniň adyndan meherli garşylap, mehman söýürlük hemde bilelikde netijeli işime döredini oňoýly şertler üçin Eran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raýysy minnetdarlyk bildirdi. Hormat prezident ilk bilen bu saparyn Türkmenistanyň döwlet başçylygyny hökmünde Erana manaşylany ilkinji resmi sapardan belep, oňa bugünkü dowuşa aýratyny many berjekdigini öňtüşekdi. Iki halkyň arasyndaky hoşniýetli goňşulyk, dostlyk we özara düşünşmek gatnaşyklarynyň berkidilýäni we ösürlýäni kanagatlanma bilen belenildi. İki tarapyna söwda we ykdysady hyzmatdaşlygy hil taýdan täze ütergi berilýär. Medeni insan perwer gatnaşyklaryň ýygydarly ösmegine zerur şertler döredilýär. Döwlet tarapy, hökümet tarapy we pudugara resmi namalary iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşyň şertnamy hukuk bünýadyny emele getirýär. Döwlet tarapy gatnaşyklarymyzda hadar deňdine parahatçylyk, hoşniýetli goňşulyk, alalaşdyrjy we özara bähbeti hyzmatdaşlyk giňişligine öwürmäge aýratyny ähmiýet berilýär. Hormat prezident we uly hyzmatdaşyny uzak möhretliň hyzmatdaşyny uly ähmiýetli urlaryň hataryna kesýetmek bilen Eran Islam Respublikasyny Demirgazy Orta demir ýolu boýunça Türkmenistanyň Eranyň üstü bilen Pars aýlarynyň portlaryna şenli iň gysga ýol hökmünde esasy hyzmatdaş hasaplaýanyny bildi. Biziň döwletimiziň arasynda gady sebäp görnüşini iwermek boýunça gazanlanan ulaşyklara ýokary baha berilip, iki ýurduň degişli idaralaryna gazyň eksportynyň 3-nji ýurtlara iwerilmegini öwrenmek teklip edildi. Gepleşikleri tamamlanandan soň iki tarapyň resmi namalary gol çekmekde barasy boldy. Prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Seýid Ibrahim Raýysy dawra gatnaşýanyň şowhunly el çarpışmalary bilen resmi saparyny jemler boýunça bilelikdäki beýannama gol çekdiler. Gepleşiklerini jemler boýunça resmi namalar toplumyny gol çekilenini bellemek bolar. Resmi namalara gol çekmek davrasy tamamlanandan soňra döwlet başçylary metbuaty ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Ýokary derejede geçirilen gepleşiklerini netijeleri barda aýdyp, Eranyň başçylygy Seýid Ibrahim Raýysy Tehrany resmi sapar bilen gelip görmäge çakylygy kabul edildi üçin hormat prezident Serdar Berdimuhammedow we ýurdumyň wekilçilik toporynyň agzalaryna hoşallyk bildirdi. Bu saparyň iki tarapyň gatnaşyklaryny ösürmegine kuwatly itergi berjekdigi belenildi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow gadymy Eran topragyny meherli garşylanygy hemde netijeli gepleşikler urny zerur şertleriniň döredilmegi üçin Eranly kärdeşine minnetdarlyk bildirdi. Ýokary derejedäki dowuşyk iki dowganlyk döwletleriň gatnaşyklaryna mahsus açyklyk, ynanyşmak we berek-berege hormat goýmak esasyna geçerli diýip hormat prezident kanagatlanma bilen berdi. Hadar diňdäki iki tarapyň hyzmatdaşlyk meselelerini ünsürle şonuň barada hormat prezident özüniň Eranly kärdeşini şu ýyl geçirijek Hadaryaky ýurtlaryň döwlet başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmaga çağırdy. Soňra hormat prezident Sadawa toplumynyň jumhury köşkünini Eran Islam Respublikasynyň beýik ruhy lideri Ayatullah Ali Khamenei'niň howluhanasyna tarap urdy. Bu ýerde Eranyň ruhy lideri bilen dowuş geçirildi. Oňa prezident Seýid Ibrahim Raýysy matnaşdy. Eranyň beýik ruhy lideri hormat prezident Serdar Berdimuhammedow bilen meherli salamlaşyp, häzirki döwürde dostlyk we berek-berege hormat goýmak esasyna ýol goýulan döwlet tarapdaşlarynyň köp asyrlyk ýurularynyň ýokary derejede işeň ösürlýänini kanagatlanma bilen bildi.
Döwlet başçylygy Türkmen wekiliyetiniň adyndan resmi saparyň dowamynda gadymy Eýran topragyny mehirli garşylanyny hemde mehmansyýurlyk üçin tüýs sürekden minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdalanyp döwlet başçylygy goňşy ýurdun beýik ruhy liderine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň iýberen gyzygyny we mehirli salamyny hemde iň gowy arzularyny şeýle-de Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda özleri bähli hyzmatdaşlygy mundan welärem putranymagy berýän şahsy gollaw üçin tüýs sürekden aýdan minnetdarlyk sözlerini ýetirdi. Uzak ýylyň dowamyna Kemal Türkmeni Eýran köpüli gatnaşyklary özüniň ýakynlygy bilen tapawtanyýar. Özleri gatnaşyklar barada aýdyp, söhbetdeşler Türkmenistan ýene Eýran Islam Respublikasynyň diňe bary iki goňşy döwlet bolmany, eýseme ýakyn garnaşlyk gatnaşyklary bilen bagly döwletler döwni nykdylar. Hormat prezident we doganlyk Eýran topragyny mehirli kabul edeni üçin ýene bir ýola minnetdarlyk bildirip, Ayatollah Ali Khameneýni özü üçin islenek amatly pursatdy Türkmenistana sapar bilen gelmäge çağırdy. Soňra Hafiziýe köşkünde döwlet başçylary Eýran halkynyň milli gymmatlyklaryny hemde goňşy ýurduň amaly haşam sunutyny degişli sergine synadylar. Serüde Eýranyň milli önümleri şekillenýär sunutyna degişli eserlere haly we haly önümler görkezildi. Hormat prezident we serginiň goňşy ýurduň milli gymmatlykları we öz boşly medeniýet taryhy mirasy bilen tanışmagy mümkinçilik berýänini beledi. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň Eýran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy mejlisiniň başlygy Muhammed Bagyar Galibaw bilen dowuşyk boldy. Dowuşyň dowamyna döwlet başçylygy ulary bilen Eýran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy mejlisiniň başlygyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň iýberen mehirli salamyny ýetirdi we ony ýakyny Eýranyň parlamentiniň ýol başçy wezipetine saýlanmagy bilen gutady. Hemde alyp barýan işinde üstünlükleri arzyk etdi. Dostlukly we birek-birege ynanşmak ýagdaýyna geçen dowuşykda iki ýurduň döwlet taraknaşyklarynyň mundan welekde ösdürilmegine we berkidilmegine uly gyzyklanma bildirilýändigini ataldy. Dowuşyň ahyryna hormat prezident we mehman söýeri Eýran topragyny mehirli kabul edileni üçin tüýs sürekden minnetdarlyk bildirdi. Hemde Islam Şurasynyň başlygyny we Eýran Islam Respublikasynyň parlamentiniň agzalaryny özlerini amatly bolan wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çağırdy. Soňra hormat prezident bilen awtoryk kerwany Mehrabat halkara howa menziline geldi we bu ýerden watanymyza urdy. Biraz wagtdan soňra hormat prezident bilen uçury Türkmen paýtagtynyň halkara howa menziline gondy. Bu ýerde hormat prezident bilen Serdar Berdimuhammedow resmi adamlar garşyladylar. Ýokary derejede geçirilen şu gedeki dowuşyň dowamyna gazanlyň aşyklary ileri tutulan uramlarda hyzmatdaşlygy mundan welärem giňetmek üçin täze mümkinçilikler açar. 14-nji ýylyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň maslahat merkezine ýaşan gatnaşmagyny döwlet ýaşar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan welärem kemilleşdirmegi ileri tutulan meselelerine başlanan maslahat geçirdi. Gahrman arkadamyda ören möhüm ähmiýetli ýaşar hakyna kanunyň taslamatyna seretmek üçin ýygnaşlaryny habar berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne halkymyza altyny sahypalar bilen taryha girjek halkyň arkadagy zamanasy ile baglandylan ýylyň her bir günni şanly wakalary hemde zähmet üstünliklerini beseýär. Watan mukaddesy üçin berjay edilen işleň netijeleri, ýurdumyň ösüşleri, ýaşlan durmuşyna aýratyny öwüşgünçaýy. Häzirki bagtyar döwrümizden ýaşary erteki güni ýurdu beýgelçek, Türkmen döwletini gulletjek oglan hydardyr. Ýaşlaryň joşgunlygy, watana bolan sevgisi, halal zähmeti ihlasy, şuňa buýsanjy röwşen geljege anamy, dostlugy, sevgiye bolan sarpasy, sağdın durmuş hadalaryna ararlygy täze taryhy zamananyň beýanyny öz filmady orny tapýar diýip gahrman arkadamyzy beledi. Ýaşary mahsus bolan hemem ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän, binýady esasen ýani ýaşar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanymyza, halkymyza ajaýyp milli däpde surlarymyza wepaly bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgul bolmagy, hünär öwrenmäge zähmet çekmäge höwesi, ruhy bilen ýaşar kemale gelýär. Ýaşar hakyna kanunyň taslamasynyň aralyk maslahatlaşma bilen baglykda çykyşlara uly orun berilýär.
Ýurdumyzda durmuş ykdysadyny mundan belägem durnukly hemde hemme tarapyn ösürmekde ýaşlaryň ägurt uly orunly nazar almak bilen ýaşlar syýasaty hormatly arkadary serdarmydan alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uruny öwürlenigini ataly. Gahrman arkadamydan tagalalar bilen berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne alymyň we teknikanyň täze tehnologilary hemme sanly ulgamy döwlet turmuşynyň ähli ulgamlaryny ornaşdyrylýar. Hutşun ödeme giyin göz yetimli, bilimli ýaşnaty terbilemegiň ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagyň möhümdigini şertlendirýär. Ýurdumyzda gahrman arkadamydan başlanjy esasyna döwrüň ruhuny hemme talaplaryna laýykly ýaşlar syýasatynyň dürli ulgamlaryny öz içine alýan kanunçylyk hukuk binýady kemilleşdirilýär. Taryhy başlanýşlar dowam etdirýän arkadaly serdarmydan ýol başlygyny berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistany ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2020-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen terbiyeli, ýokary bilimli, ruhy taýdany kemil ýaşnysy kemal etdirmek boýunça netijeli işlere amala aşyrylýar. Berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýän günlerini arkadaly serdarmy tarapyndan munasyp dowam etdirilýän gahrman arkadamydan aparatly başlandygyny badyrga berilen taryhy özgertmeler ýaşlarda bagtyar we awadan geljegi bolan anam berkidi. Milli Geňeşiň halk masalarynyň başlygy çykyşlar üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň ýaşlarynyň watansöjülük ruhyny terbiýelenme wagty ýygylarly işleň alınıp barylýanyny öňtüşekdi. Ýaşlarymyzyň watansöjülük ruhyny terbiýelenmegi maşgalanyň we döwletimiziň hemýeşilik üns merkezine durýar we geljekde hemme durur diýip gahrman arkadamyny noktada. Türkmen ýaşlary garaşsyz baýky tarap döwletimiziň geljegi, ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hünär taýýarlygy esasyna kemil şahsiýet bolmagy, dürüjlik uky we pikirlenme başarnygy, jemgyýetimiziň kemilleşmegi hemde döwletimiziň ösüşine uly etergi berýän güýçdir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygy jemgyýetimizde şeýle möhüm orny eýleýän ýaşlaryň durmuş ykdysady we syýasy hukuklaryny dogry goraýar. Esenlik döwletiň kuwwatynyň ykdysady görkezişdi. Diňe bara tebigy baýlyklar bilen däl, eýseme ýetişdirip bilýän kemil hünärmen nesiller bilen kesýetlenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň döwür we bilim almaklary, hünärlerini kemilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. 17-nji ýylyň hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow Mary welaýatyna toý saparyna amala aşyrdy. Ýer bilen hormat prezidentiň uçury paýtagtymyzyň halkara howa menziline maşy herine tarap ugrady. Welaýat merkeziniň howa menziline döwlet başçylygy ýokary ruhy berentlik ýagdaýyna garşylandy. Mary welaýatynyň häkimi Anaverdi hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow tägtewalary tarabynyň gallaçy kärenişleriniň buğday taşyrmak boýunça watanyň näki ýyllyk boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirenlikler bardy, hasabat berdi. Hormat prezidenti hasabat gawrudyp ekrançylary zähmet ýeňişler bilen gutady. Hemde Mary welaýatynyň zähmetkeşleriniň tutun ýerli zähmet çekip galla hasylyny ýygnamak boýunça boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirjekliklerini anam bildirdi. Soňra welaýatyň dürüjlik toplary hemde bagtyar şaýlary arkadary serdarmydan gadymy mar toplawyna gelmek münasibetli bayramçylyk çykyşlaryny ýaýwanlandyrylar. Hormat prezidentiň adyndan şadiýan şaýlary sowgatlar goşurly. Şeýle hemme döwlet başçylygy körpülen haýşy boýunça olar bilen ýadygarlyk surata düşdi. Hormat prezidenti meherli kabul edilen üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, howa menziline awtologda wekil badary tarapynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň ekrançylyk meýdanlaryna tarap boldy. Hormat prezidentiň awtology Ustad Käreneşi daýhany Atagelli Erniyatwaň Kärene ýeriniň ýakynyna saklandy. Arkadaly serdarmyny hoşdap şemalyň öwüşüne buğday başlaryny toruknat ýan meýdanlaryny şeýle hemme gallary onu girişmek üçin bu ýerde hatara düzülen kombaýnlar synady. Döwlet başçylygy Käreneşi bilen görüşip, oňa günlük işleri, oň ýetişdirýän ekinleriň görnüşleri şeýle hemme maşgala ýagdaýy bilen gyzyklandy. Käreneşiň habar berýäri oly 15 ýylyň dowamynda käreneçilik bilen meşgullanýar. Buğday ekleni 55 hektar kärene ýerine oň ähli maşgala agdalary zähmet çekýär. Hemde şu ýyl hektardan 40-45 sentner hasyla garaşýarlar. Şeýle hem olara gowgaça ýer alma we beýleki ekinleri ösdürip ýetişdirmek bilen meşgullanýarlar. Her ýyly dürli ekinlerini bol hasylyna ýetişdirip döwlete tapşyrýarlar. Bu bolsa maşgala awadançylygynyň berk binýadyny emele getirýär.
Hormat prezident we söhbet şoň dowamında ekrançydan zähmet şertleri aýratynam, ekin meýdanlary, suw terişleri, ýokary hili tohum hemde dökünlen üçünçilik meselleri, ow hojalyk çeýnikalarynyň ulanýşy, taşyrlany hasyl üçin hasaplaşylan geçirilýänligi. Şeýle hem hormat prezident we daýhany asyrlar aşyp gelýän milli ekrançylyk daýaplaryny dowam etmegi, ýaş nesilleri halal zähmetiň ruhuny terbiýelemegi we topragy ihlas edip, bagtyar durmuşyň hödürini görüp ýaşamagy maslahat berdi. Bulan ählisi ören möhümdir diýip hormat prezident we beledi. Kärençi häzirki döwürde owa zähmetkeşleriniň netijeli işi urny döwlet tarapyndan ähli zerur golularyň berilýänini gowunç bilen aýtdy. Erniyadov öde pek zähmetiniň hödürini görüp ýaşamagy dördülýän mümkinçilikler üçin arkadagy serdarmyda tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Soňra kärençi hormat prezident we gallar onu girişmäge ag pata bermegini haýyş etdi. Hormat prezident we bismillah diýip daýhany ihlas bilen ýetişdirilen bugdoýdan bir dese urup, täze hasylyň urugyny ag pata berdi. Hemde daýhany bul hasy almagy arzu etdi. Hemmeleri arkadaly serdarmydan görülesine eýerdiler. Munyň özi paýhasy pederlemeden taryhyň dowamyna döredeni asyrly ýürürleriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhuny gybap derejede dowam etdirilýäniniň nowatdaky beýany urly. Şol pursatda häzirki zamany owa hojalyk çeýnikalaryna erkedýän mehanizatorlary bugdoý hasylyny ýygamaga girişdiler. Ýokary önerjilikli kombaynlara beýişe sähel salamak üçin ýokary hili ýerine getirdiler. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow bugdoý hasylynyň boşan meýdanlary synlap, häzirki zamany owa hojalyk çeýnikasynyň diňe bir ýokary önerjilikli bolmany hasyly ýetkiside ýygnaýanyny aýtdy. Ýurdumyzyň toprak howa şertlerini synagdan üstünlikle geçen kombaynlaryň birnäçe artyk maşglary eýedigini köp ýyllyk tejribe görkezdi. Hormat prezident we kärençiniň ihlasy zähmetine minnetdarlyk hökmüne oňa ýadygarlyk sowgady goşurdy. Daýhanyň haýyşy boýunça oň ýene ýadygarlyk surata düşdi. Bu ýerde hormat prezident we Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Owa Hojalyk Ilmi Önümçilik Merkeziniň ilmi işgäri Alim Nuruzow bilen söhbetde şoldy. Alim merkezi köp ýyl dowamyna degişli urular boýunça ilmi barlygyny geçirilýänini aýtdy. Masal üçin bugdoýyň dok deneli kesere durnuklygy ýokary hasylly täze görnüşler dördüli. Alim agronom şereheme bugdoýyň täze gylçykly we gylçyksız görnüşleriň hasyllyk derejesiniň her hektardan 55-60 sentnera barabardygyny, olaň 200-210 dowamyna ýetişýänini aýtdy. Şununla baglykda Nowruzow hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow bugdoýyň täze dördülen görnüşlerini at goýmak baradaky haýyş bilen ýüzlendi. Arkadaly serdarmyda Türkmen alimlarynyň almy taýdany esaslanýan döredän tohumlarynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň meýwesi degini beledi. Hemme bugdoýyň täze görnüşleriň häzirki döwrüň ruhuny alamatlanýan berkarar we galkynç diýilip atlanylsa maksada laýyk boljakdygyny beledi. Hemde alimy agronomlary alyp barýan işlerine üstünlik arzu etdi. Hormat prezident we bu ýerde ýurdumyň o sanat toplumyna ýeşeýän almy barlyk institutlarynyň, almy önümçilik merkezleriniň işini kämilleşdirmek, bu häzirki zamanyň ösen tejribesini, täzeçilik tehnologiýalary ornaşdyrmak meseleläriniň zerurdygyny öňe Hemde bu wagtda degişli ýolbaşlary birnäçe anyk taşyryklar berdi. Şunu suw ýer serişlerini rejeli pedalanmak topragyň hasyllaryny ýokarlanmak meselleri häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar diýip hormat prezident aýtdy. Soňra hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow bu ýerde gurulany sergi bilen tanışdy. Onu gowçan we bugdoýyň tohumlarynyň dürli görnüşleri, şeýle täze hasyllanan taýýarlanan çörek we çörek önümleri görkezildi. Basirgi ýurdumyzda azyk bolçulugynyň döredilmeginiň aýdyň subutnamasyny öwrüli. Arkadaly serdarmyda tamdarda ýaňy bişirilen çörek ödürlendi. Hormat prezident we hemmeleri işlerini üstünlikleri arzu edip bu ýerden ugrady. Hormat prezident bilen Awtonomy marşaýarynyň gödel künjekleriniň birine ýerleşýän welaýatyň baş mesçidi Gurbanyly Haj mesçidiniň öňündäki meýdança geldi. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow ýygnanlar bilen meherle salamlaşdy. Gahrman arkadamyda Gurbanyly Berdimuhammedowyň başlanýy bilen bina edilen bu mesçid milli binagarlygyň iň gowy diýetlerini hemde häzirki zamany binagarlyk çözgütlerini özüne jemleýär. Ýurdumyň ähli ýerlerine şolsany margulaýatyna durmuş maksatly binalan gurulmagy, halkymyzyň döwri we ýaşaýy şaýdary bilen üpçün edilmegi, olaň gurulşyny iň gowy dünýä tejribesiniň peýdalanmagy döwletimizde raýatlaryň awadançylygy barada hemişe alady edilýäniniň subutnamasy.
Türkmenistanyň müftisi ýurdumyň awadançylygy, halkymyň agdybirligi hem jegizligi, hormatly prezidentiň janynyň sag bolmagy hemde beýik tutumlarynyň rowaj almagy barada dilek edip dua okudy. Bu meçitde mukaddes Mekke'den geterilene teperrük goýuldy. Hormatly prezident ony beýleki vilayatlaryň meçitlerine gidekli gedegine goýulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny beledi. Mukaddes teperrük arkadagy serdarmyda Saudiya Arabistany paşaryny Hacı Pardany Amaraşan mahalna İslam dünýäsinde beren sarpa bolýan mukaddes käbeden çuňgur hurmatyny nişan hökmüne, sowgat hökmüne goşurly. Ýygnanlary teperrügi ýüzüne syrlar hemde beýik bir bardan hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkynyň bähbidine ähli asylly başlanýyşlarynyň üstünlikleri we senmegini dilek etdiler. Döwlet başçylygy hormatly ýaşulary duga dilekleri hemde hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýygnanlar bilen meherli hoşlaşdy we awtoroda Türkmeniň awy binasynyň ýanynda gurulyp onuň bilen bir bütügi binagarlyk töplümini emele getiren köpçüliklerin şäherlere geçirmäge niýetinden 3000 orunlyk binanyň açylyş dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Mälum bolşýary geçen ýyly Marg welaýatyna iş taparynyň şäherlerine gahryman arkadamydan gatnaşmagyna bu binanyň duýuby tutuldy. Bu ýerde welaýatyň birleşen döwletçilik toparlarynyň aýdym saly çykyşlary guruldy. Arkadary serdarmyda ýygnanlaryň şowhundy el çarpşmalary bilen täze binanyň toý bagyny kesdi. Şeýlelikde ajaýyp bina açyldy. Bu ýerde hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow toý sadakatyna gatnaşdy. Hormatly prezident tagam çekilmedenden odaly ýygnanlaryň öňünde gutluk sözi bilen çykyş etdi. Hormatly prezident ýygnanlary ýüzenip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, halkyň arkadaly zamanasy ýylyň her bir günüň uly üstünlikleri, şanly wakalary besenýändigini aýtdy. Arkadaly serdarmyda Marg welaýatyna uğran toý saparynyň şäherlerine Zähmi Söýürdaý hanlaň armatyny getirendigini belep, welaýatyň tag-tabadyr etrabynyň gaýratly gaýlaçlarynyň öz boşnamalaryny ilkinjilen hataryna berjäýdi. Olaň ajaýyp zähmet üstünliklerini gazananyny aýtdy. Şeýlede bu getirilene beren sepetlerini edermen daýhanlary tüý sürekden ugtady. Şonuň bilen birlikde köpçüliklerini dawral şäherlere geçirmäge niýetlenen Türkmeniň awy binasynyň ýanynda köpçüliklerini şäherlere geçirmäge niýetlenen bu täze bina urunmagy berildi. Şeýlehemi arkadaly Hacı serdarmyda ýakynda Mekke Medine'de bolup, o ýerde Hacı Pardany berjäýdendigini, şonu mehriban watanymyzyň mundan melegem gülle ösmegi, halkymyzyň hemişe abadan parahat durmuşda ýaşamak üçin ýagşy dua dilegleň edilendigini aýtdy. Hormatly prezident çykyşynyň dowamında gahryman arkadamyda Gurbanyň Hajinyň adyny götürýän meçide barıp, keramatly käbeden berilen teperrügiň şu ýerde goýulyny aýdyp, teperrügiň ýurdumyň beýleki vilayatlaryna hem meçitlerine hem goýuljakdygyny, ýerleşmeden bu mukaddesliği ýüzlerle söýläp, duga dilekler etmek mümkinçiliklerini eýe boljakdygyny berdi. Soňra şanly waka münasibetde bu ýerde toý sadakat berildi. Hormatly prezident teberrük çykyp bermek barada Türkmenistanyň müftisine ýüzlendi. Türkmenistanyň müftisi teberrük çykandan soňra toý sadakatyna gatnaşyjylara nahar çekildi. Halkymyzyň agdybirligine ejegisini hemde hormatly prezident bilen ýol başlaryna geçirilýän asylly şäherlere bolan ygrarlygy alamatlanýan bu dawra asylly ýürügiň häzirki döwrüň ruhyny kybap derejede ösürilýän görkezdi. Halk saz guralarynyň uwazlary hemde bagşalan çykyşlary şäherleriň dawrasyny hasy artdyrdy. Soňra Türkmenistanyň müftisi aýat töýrokap ýurdumyza manaşylýany asylly işleň mundan berekde üstünlikleri besenmegini, hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyna başlanan tutumly işleňe rowaj bolmagyny dilek etdi. Toý sadakasy tamamlanandan soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hemmeleri watanymyzyň awadançylygyny, halkymyzyň bagtyýaryny alamatlanýan beýik üstünlikleri, şeýle-de şanly wakalar bilen ýene bir gede gutlap, dawra gatnaşyjylara we ähli watandaşlarymyza hoş niýetli arzularyny aýtdy. Soňra arkadaly serdarmyda täze binadan çykyp Marg welaýatynyň häkimine täze awtorolyň açarlaryna goşurdy. Arkadaly serdarmyda welaýatyň ähli latynyň adynyň sebitleri toplumyň ösürilmegi, watanymyzyň awadançylygy, mehriban halkymyzyň zähmi şertleriniň aýdygdarly gowlanylmagy hemde durmuş derejesiniň ýokurulmagy barada ýa-da alada üçin tüý sürekden hoşallyk bildirildi. Soňra hormatly prezident ýygnanlar bilen meherli hoşlaşdy we olary işlerini üstünlikleri arzu edip bu ýerden ugrady. 18-nji ýylyň hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Lewak welaýatyna toý saparyny amara aşyrdy. Ýer bilen hormatly prezident bilen uçury Türkmenawa şäheriniň halkary howa menziline gondy. Bu ýerde arkadaly serdarmyda meherli garşylandy. Hormatly prezident garşylamaň dawarasy belent ruha besenini aýdym saly çykyşlar bilen goşdy.
Vilayatyň körpenetilleri, joşgyny goşgulary, aýdymlary bilen täze taryhy ýa-da hormatly prezident bilen ýol başlaryna amal bolýan beýgi işleri wasyp etdiler. Hormatly prezident bilen sonudy saatlaryna özi minnetdarlygyny bildirdi we bu ýerde çykyş eden çağıran haýyşlar boýunça olar bilen ýadygarlyk surata düşdi. Şerekeme çağlary sowgatlara goşurly. Bu ýerde Liverpool aýatynyň häkimi Aman Geliv arkadaly Serdarmyda Sewtiň darganaty etrawynyň edermen daýhanlarynyň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny bir jaýdanyklar bardaky hoş habary ýetirdi. Hormatly prezident we şatlykly habary kanagatlanma bilen dinläp etrawyny zähmet öýür galaşlaryny ajaýyp zähmet ýeňişi bilen gutlady. Soňra hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow awtologyny bu ýerden welaýatyň çäze etrawynyň watan daýhan birleşiginiň ekrançylyk meýdana tarap urdy. Bu ýerde arkadaly Serdarmyda gallaçy kärenişi Azat Joraýew garşylady. Hormatly prezident we daýhanyň iş şertleri onuň maşgala ýagdaýy we kärene ýerini ösürip ýetirýän ekinleriniň görnüşi hemde galla meýdanlarynyň hasyrlyk derejesi, şeýle hem tapşyrylan hasyr üçin hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi gyzyklandy. Zähmet öýür daýhany topragy ıhlat edip öňürjükli zähmet çekmek, ýerden bol hasyralma ugruna döwlet tarapyndan ähli zerur golalyň berilýän üçin arkadaly Serdarmyda tüý sürekdeni hoşalyk bildirdi. Şeýle hem ola 16 ýyldan beri kärençilik usulyna işeýänini, 10 hektar meýdana buğdaýyň hasyrly görnüşini ekenini we onuň her hektaryndan 50 sentner möçürde hasyrly garaşýandygyny habar berdi. Hormatly prezident we häzirki döwürde obu hoşuluk önümlerini öňürjiler daýhanyň netijeli zähmeti, kärençiligiň zerur uruny döküni ýokary hili tohumlar bilen üçedilme uruny hemme şertlerini dürdülýän berdi. Kärençi obu zähmetkeşleriniň netijeli işiniň üçedilme uruny döwlet tarapyndan dürdülýän mümkinçiliklerden peýdalanyp onuň berekde öňde oýan güdiplen üstünlikli ýerine ýetirilme uruny daýhany ihlaslyny gaýrymany işejekdigine inanyrdy. Gallaçy daýhan kärine ýerine ekin duranşyna möhüm ähmiýet berýänini aýdyp, şöyle buğdaýdan boşan ýerlere mäşekmegi meýilleşdirýänini habar berdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda azyk borçlulygynyň dürdülmegine munasip goşant goşýan daýhanlaryň iş şertleriniň ýygydarly gowranylmagy, puduga täzeçil tehnologiýadan häzirki zamana ilminiň gazananlarynyň urnaşdyrmagy, iň esasy bolsa daýhan zähmetiniň höwüslenilmegi bilen baglanyşykly meseleleň ýygydarly güdäwçilikde saklanjaklaryny ünsüçekdi. Kärençi Joraýew ekrançylyk meýdanlaryny netijeli peýdalanmak, obu hoşuluk önümleriniň öňürleýän meşgullerini artyrmak, şolar wagtyň özüni öňürjükli zähmet çekmek uruny dürdülýän mümkinçiliklerini daýhanlary täze zähmet ýeňişlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýanyny uwunç bilen belledi. Daýhany arkadaly Serdarmydan kärene ýerini ösürip ýetirýän buğdaýyny urmaga ak pata bermegini haýyş etdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow bismillah diýip daýhany ihlasy bilen bir kemsiz hasyl toplan buğdaýyň bir destesini urdy. Şu pursatda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna netijeli işedilýän kuwatly tehnikalary, ustatlyk bilen dolanýan mehanizatorlar bereketli hasylaryň urugyna girişdiler. Dünýäniň öňünde barjy önümlenirjeginiň kuwatly tehnikalary buğdaýy ýetkisiz hemde arasy ýygnamakda ähli taraplaryň kemir hasaplanýar. Hormatly prezident we kärençi daýhanyň alparýany ihlasy we öňdönürjükli zähmetine minnetdarlygynyň şan hükmüne sowgatlaryny goşurdy. Şeýle hem hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow kärençi daýhanyň haýyşy boýunça onuň bilen ýadygarlyk surata düşdi. Şeýle hem bu ýerde türkmen topragyny üsürip ýetirilýän göýek bagça we meýwe önümleriniň, denelik ekinleriniň tohumlarynyň, çörek we çörek önümleriniň sergisi guruldy. Bu görnüşler döwlet tarapyndan ýygydarly golaw berilmegi netijesinde toprakdan bereket öňýanynyň aýdyň beýany bolup durýar. Hormatly prezident we täze bişirilen çörek ködürlendi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow gallaçy kärençiniň hasylynyň bereketli bolmagyny, onuň ajaýyp zähmet üstünliklerini gazanmagyny arzuw edip, bu ýerden ugrady. Soňra hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow dikşorda Liverpool aýatynyň Farabi tarabynyň çägine ýerleşen Gadyn Gaz ýygnaýjy bekedining açylyş dabarasynyň geçiriljek ýerine tarap uçdy. Biraz wagtdan hormatly prezident bilen uçury bekediň golaýynda ýürüýte taýýarlanan meýdançyda gondy. Welaýatyň sonudy saatlarynyň çykyşlary bayramçylyk dabarasynyň öwüşgünini artdyrdy. Hormatly prezident we bu ýerde sergi bilen tanışdy. Onu ýurdumyzyň ýanyç energetika toplumynyň gazananlary, meýilnamalary hemde geljeki ösüşleri, onuň käbir düzümleriniň işi beýan edilýär.
Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistanaky şahamşatynyň baş direktori Çen Huaýlyň hormat prezident boldy. Serdar Berdimuhammedow diwarda asylan foto suratlar hemde çyzgylar görkezdi. Xitoyly hünärmeni hormat prezident boldy Farwet tarapynyň çägine gurulup ulanmagy berileni Gady Ýygnaýjy Bekediň uğurdaş düzümleri, onuň gaz geçirji ulgamy we toplumyň ortaça ýyllyk kuwaty barada maglumat berdi. Hormat prezidentliği hoşniyetli sözler üçün minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň ösürmegine Xitoyly hünärmenleriň işiň gatnaşýanyny kanagatlanma bilen ýatydy. Hemde Xitoyň iri korporasiýasynyň wekilini işinde mundan belekde üstünlikleri arzyp etdi. Soňra täze Gady Ýygnaýjy Bekediň açylma münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Hormat prezident Huda Serdar Berdimuhammedow dabara gatnaşyjylary ýylanıp, halkyň arkadaşly zamanaty ýoluna Liverpool aýtyndaky gadyn kenini täze Gady Ýygnaýjy Bekediň işe girdilmegi bilen hemmeleri tüý sürekden utlady. Biziň alyp barýan açyk kapylar syýasatymyzda beýtarap döwletimizden halkara gatnaşyklarynyň möhüm büniýady bolup durýar. Şundan uralýan Türkmenistan dünýäde ygtybarly hemde jogapkärlik hyzmata şökmüni özüni tanady. Bu ýagdaý döwletimizden ykdysady kuwatyny artyrmagy şert durdy. Halkymyzyň hal ýagdaýyny has ýokurundurmagy mümkinçilik berip, köp sanly dünýä meselelerini çözmäge de himaýa edýär diýip hormat prezident Serdar Berdimuhammedow notady. Belenşiýaly uglewadaro serişdelemede daşarky bazarlara iwermek tebigadan gorlary boýunça dünýäde 4-nji orny eýleýän ýurdumyzyň strategik maksady bolup durýar. Hormat prezident dostlukly Xitoy Halk Respublikasy bilen amala aşyrýan tassamaryň ören möhüm ähmiýeti eýgide bardy aýdyp, Xitoy döwletiniň garaşdyrmydan ilkinji döwrüne biziň bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýanyny hemde şu ýöle beýşanly waka 30 ýyl döwrýanyny ýatlady. Türkmenistan Özbegistan Gazakistan Xitoy gaz geçirjisi munyň aýdy mysallary. Her biriniň uzunlygy 1830 km bolan 3 şahaly gaz geçirji ýylda 55 milliard kub metr mawy ýanyjy geçirmäge mümkinçilik berýär. Onuň 2009-njy ýylyň ahyryna işe giren günden beri Türkmenistandan Xitoy'a 334 milliard kub metrden köp tebii gaz iwerildi. Geljekde bu zerur ýanyjyny iwerleýän meşhurny ýylda 65 milliard kub metre ýetirmek üçin onuň ýene de bir ýagny 4-nji şahatyny gurmak gözüňde tutulýar. Hormat prezident da ajaýyp waka bardaky gurnuňa geçip Liverpool aýtynyň ýurdumyzyň senagat taýdany depkinli üsýan sebepleriniň birinden berdi. Ulaýaty gurulýan döwrüp kärhanalaryň önümçilik medeni maksatly desgaryň sany barha artýar. Gadyn kenini täze gurulana Gady Ýygnaýjy Bekediň şeýle desgalaryň biridir. Bagtyarlyk şertnamalaryň sebäpiniň Kişdewany, Gunwatar Kişdewany gadyny eljek, Gunnogor eljek kenlerini tebigadan gije günnüde 5,5 million kub metrni ýygnap, Xitoy döwletine iwermekde bu bekede uly orunda geçidir. Soňra Xitoy Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatynda şargy döwlet ýaly Siýan Naýçene söz berildi. Diplomat gadyny Gady Ýygnaýjy Bekediň açylyş dawratyna gatnaşýany üçin hormat prezident Serdar Berdimuhammedow tüý sürekden hoşallyk bildirip, Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistany işe başlan pursatynyň beri şu ýyly laýyk 15 ýyl dolýanyny kanagatlanma bilen berdi. Geçen ýylyň dowamynda gaz pudugyny Türkmen Xitoy gatnaşyklarynyň berk esasynyň düýüp tutuldy. Şol gatnaşyklary netijeli döwlet hyzmatdaşynyň ajaýyp nusgasydyr. Türkmenistan dünýäniň iň iri energetika döwletleriniň biridir. Xitoy bolsa Türkmen mawy ýanyjyna esläge ulan döwletdir diýip diplomat sözünde dowam etdi. Hemde döwlet gatnaşyklaryny hasy ösürmek üçin giň mümkinçilikler bardygyny beledi. Soňra Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň müdiriýetiniň geňeşiniň prezidenti Ho Sizyun çykyş etdi. Iri Xitoy korporasiýasynyň ýolbaşçysy bugünkü wakanyň Türkmenistanyň başlygynyň gatnaşmagyna açylyş dawrasy geçirilýän bagtyarlyk şertnamalaryň şäherine täze desganyň ulanmagy bermeginiň möhümdigini belläp, munyň her biri Xitoy we Türkmen hünärmeni üçin ömür boýy ýatdan çykmajak wakadyny bellädi. Myhman Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň adyndan hormat prezident Serdar Berdimuhammedow energetika pudugyny döwlet hyzmatdaşynyň ösürmegini hemde Türkmenistanyň ýanyňyç energetika toplumynyň düzüminde kampaniýanyň alyp barýan işlerini berýän egurt uly ünsüçini tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Xitoy üçin Türkmenistan gaz bilen üçin edejek ygtybarly iri döwletdir. Xitoy bolsa Türkmenistanyň tebii gaz sowdasy boýunça ören uly hyzmatdaşydyr diýip Xitoyly mehman ýene bir gedekni notady. Galkynyş gaz keniniň ikinji tapgyryny özleşdirmek bilen Türkmenistan Xitoy gaz geçirjisiniň 4-nji şahatynyň gurulşygyny şartlandyrmak üçin çäreler durmuşa geçirilýär.
Soňra vize film görkezip onu ýalňyş energetika toplumunda Türkmenistanyň hem Hytaý Halk Respublikasynyň netijeli gatnaşyklary hemde gadyny täze gady ýygnaýjy beklediniň ähmiýeti beýan edildi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow dawraly ýagdaýda düwmäni basyp, gadyn beklediniň işläp başlamany ak pata berdi. Türkmengal döwlet konserni hünärmeni çärji utrabına ýerleşen kuwatlygy 432 megawatt bolan gaz turbinaly elektrik bekedi. Hemde Liwat vilayatynyň ilatyny tebigy gaz bilen üpçünetmäge niýetlenen 3 haji zerger gaz geçirjisini ulanmagy bermek üçin ak pata bermegi haýyş etdi. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň ak pata bermegi bilen hünärmeniň degişli urguda açmagy netijesinde 3 haji zerger turba geçirjisine gaz berilip başlandy. Soňra hormatly prezident toplumyň durmuş binasyny gurdy. Bu ýerde gaz ýygnaýjy bekediň hünärmeni merkediň enjamlaşdyryşy hemde önümçilik tehnologik tapgyrlar barda maglumat berdi. Belenşi ýaly hormatly prezidentiň berýän golawlar netijesinde täze beket kuwatly öňdebarjy enjamlar bilen dogry üpçünedilenler. Hormatly prezident hünärmeni işini üstünlikleri ardy etdi. Soňra döwlet başçymyzy Serdar Berdimuhammedow dawra gatnaşyjylar bilen mähirli hoşlaşyp bu ýerden ugrady. Berqarar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüne ýurdumyň günni ortaýetinde senat we oby hojalyk puduklaryna giň meçhurdy. Özgertler amal aşyrly. Bu bolsa vilayatyň durmuş ykdysat aýdany sadaşly üstüne diýen. Şunu oba zähmetkeşläriniň netijeli işini ýola goýmak ugruna döwlet tarapyndan zerur tagaladyrdylar. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Marwa Liwat vilayatyna iş saparlaryny tamamlap, Türkmenabaş şäheriniň halkary howa menziline ministrler kabinetiniň göçmek giňişlerini mejlisine geçirdi. Mejlisiň gün tertibine iş saparlaryň jemleri täze tapgyrdy. Ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmek bilen bagly ilkinji nowatdaky wezipler girdiler. Şerekeme birnäçe resmi namalaryň tasamalaryna garaldy. Hormatly prezident Marwa Liwat vilayatlaryna iş saparlaryň şäherlerini gallary onuň barşy bilen tanışlanyny, adamlar bilen söhbetdeş bolanyny bildi. Saparlaryň dowamynda möhüm desalarlaryň birnäçesi dawraly açylyp ulanmagy berildi. Hormatly prezident bu desalarlaryň ýurdumyzyň ykdysadynyň ösüşine hem mehriban halkymyzyň har ýagdaýynyň hasy gowranylmagyna oňyn täsir etjekdigini aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-2028 ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasy taýýarlandy. Sebitleri durmuş ykdysatydan depkinli ösürmek, ýurdumyzyň sebitleriniň ykdysady kuwatyny putrandyrmak, sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, raýatlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmak arkaly mehriban halkymyzyň abadan ýaşaýyşyny üpçünetmek boýunça şäherleň göz öňüne tutulmalygyna aýratyn ünit çekildi. Marwa vilayatynyň häkimi Any Berdiýew vilayata toý saparyny ugrap ähmiýetli desalarlaryň açylyş dawratyna gatnaşanyny, gallaç kärleneçiligiň aramasyny getiren üçin arkadaly serdarymyza vilayatyň ähli ilatynyň adyndan tüý sürekdeni hoşallyk bildirdi. Şeýle hem häkimi buğday meýdanlaryny ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygyna balyp, ýyllyk boşnamany üstünlikle ýerine ýetirmek we sewtiň ähli dümleriniň sadaşly işini üpçünetmek ugruna zerur tagalaryň ediljekdigine inanyrdy. Liwat vilayatynyň häkimi Aman Aliýew özgedegine vilayatyň durmuş ykdysaty dönüşdirmegine möhüm ünsürýänligi, ýurdumyzyň senat aýdan kuwatlanmagyna möhüm ähmiýet bolan ýalňyş energetika toplumy degişi desgalan ulanmagy bermegine ak pata berenligi, şeýle hem vilayatyň gallaç kärleneçleri bilen duşup ulan aramasyny ýitiren üçin hormatly prezident we tüý sürekdeni hoşallyk bildirdi. Häkimi vilayaty hemme taraplaryny ösürmek boýunça kesýetlenen wezipleri üstünlikle ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagalaryny etjekdiklerini anandyrdy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň vilayatlaryna oby hojalyk pudugynyň işini döwrüp derejede guramak, harit bolşularyny döretmek, mallarçylyk we guşçylyk puduklaryny ösürmek bilen baglanyşykly meseleleri üstünlikle ýerine ýetirmek babatda häkimlere birnäçe görkezmeler berdi. Şunu işi ýöretmegiň täzeçilik usullaryny ýerlerde tohumçylyk işiniň ösürmegine, alymyň häzirki zamany gazananlarynyň önümçiligi ornaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezident we ministrler kabinetiniň göçme mejlisine garalan meseleleň kesýetlenen wezipleň dogry derejede ýerine ýetirmegi ugruna degişli dümleň sadaşly işiniň üpçünedilmeligini bildirdi. Hemde bu wagtda degişli ýolbaşlary anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Marwa Liwat vilayatlaryna Guran toý saparlaryny tamamlap, hemmeler bilen hoşlaşdy we Türkmenabaş şäheriniň halkary howa menziline Aşgabatda ugrdy. Hormatly prezidentiň uçury bir wagtdan paýtagtymyzyň halkary howa menziline gondy. Bu ýerde arkadaly serdarymyza mäherli garşylandy.
18-nji ýylyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyna başlygy hormatly İlyas Şulfy Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet başçymyzyň taýşyry boýunça her hepdeniň şenbe güni Ahal welaýatyna iş saparyna amra aşyryp, täze döwrüwap idare ediş merkeziniň gurulşygyna alyp barýan işleri şäheri awadanlaşdyrmak bilen bagly tasamlary binalaryň bedegi aýratynyklar bilen tanışdy. Şeýle hem gahryman arkadamyda bu ýerde alınıp barýan ähli işlerde gurulşyklarda halkymyzyň durmuş derejesiniň ösürmegini nazarlaýan ugurlary möhüm ähmiýet bermek bilen baglanşykly meselelere bagşlanan iş maslahatyny geçirdi. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyzda giňmeçöli özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirmek bilen şäherleň we owulaň keşbi has hem özgördi. Şunu adamlaryň amatly ýaşaýyşyny hemde gowunajaý dyn jarşyny üçin diýen şertlerini döredilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munun özi hurmatly prezident bilen ýol başlygyny durmuşa geçirilýän we döwlet adam düşünürdiýän şygary baş ýürügden ýan siýasatymyň oňyny netije berýäniniň aýdyň beýanlary. Hurmatly arkadamyda ýolugry merkeziň çäginde gurulşygy alyp barýan KTJ toplumynyň ýanyna saklanyp, gahryman arkadamyda 2 gatly KTJ ýyny döredilýän amatlyklary bilen tanışdy. Öýüň otoglarynyň ýerleşdirilişi, enjamlaşdyrylyşy, gurulşyk serişleriniň hili bilen gyzykany. Gurulşyk işleriniň hili derejesi häzirki zamanyň ösen taraplaryna dogry laýyk gelýär. Şeýle hem hormatly arkadamyda merkeziň bu kunjugyny peýda bolan dörli maksatly desgalan binagarlyk aýratynary, olaň bir betegi sazdaşyny synady. Hemde ähli binalaryň ýanaşyklarlarynyň ýokary derejede awadanlaşdyrmagyň möhüm güýdip hökmüni kesýetlenigini ünsüçekdi. Munun özi gurulşyk binagarlyk babatda öňde durýan güýdip bilen üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpjünedi. Hepden mühim wakatlary hormatly prezident bilen ýurt beýiklikli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depinlerde ösýänini äşkar etdi. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň nurany günlerini hormatly prezident bilen Marhemem Lewap welaýatlaryna amala aşyrany toý saparyna başlanyp, welaýatlaryň häkimliklerine geçirilen hoşallyk maslahatlary ýokary ruhanyetlige beslendi. Şanly wakalar münasibetli geçirilen hoşallyk maslahaty Mar welaýatynyň ähli ilatynyň hormatly prezidentimiň arkadagy serdarymyzyň alyp barýan dünýä nusgalyk döwlet siýasatyna, ýurt, umumy adamdat beýiklikli we halkara ähmiýetli işlerine alkyşlarynyň we hoşallyklarynyň çäksizligini aýdyňlygy bilen görkezdi. Hoşallyk maslahatyna çykyş edenler arkadagy serdarymyzyň kabul edýän çödgütleri we döwlet ähmiýetli maksatnamalary öňden görjülükli siýasaty halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmaga, bagtyar raýatlarymyzyň esretli durmuşda ýaşamagyny üpçün etmäge gönükdirilýär diýip uly büýütünç bilen bellek geçdiler. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna hormatly prezidentimiň Mar welaýatyna bolan toý saparyna, welaýatyň tagtybazar etrabynyň gallaçy kärenleçileriniň buğday tagşyrmak boýunça watan öňündäk ýyllyk borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirilenligi bilen bagly hoş habaryň aýdylmagy, şeýle hem toý saparynyň dowamynda arkadagy serdarymyzyň welaýatyň wekil wazir etrabynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň ekrançylyk ýerlerine barap, o ýerlerde möhümleýin owa hojallygy işleriniň alınıp barylşy, ekrançy kärenleçi bilen duşup oň ýaşaýyş durmuşy bilen gyzyklanmagy, Mar şäherindäki ýerleşen Gurbanoğlu Hazy mescidine barıp o ýerlerde arkadagy Hazy serdarymyzyň mukaddes käbä ziyaret eden wagty şuňur hormatyň nyşany hökmüne öňe sowgat hökmünde berilen mukaddes teperrigi bu mescidi gowşurmagy hemde Türkmeniň Agoý binatynyň ýanyna köpçülikleýin dawaralary geçirmek üçin niýetlenilen binany açyp bermegi, welaýatyň ähli ilatynyň kalbyna eýtilmejek buýsunç hem şatlyk duýgusyny öretdi. Soňra hoşallyk maslahatyna gatnaşanlar we welaýatyň ähli ilatynyň adyndan halkymyza bagtyar döwürdi. Esretli durmuşda ýaşamagyny üpçün etmekde alyp barýan dünýä nusgalyk işler üçin hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul edildi. Soňra hoşallyk maslahatynyň dowamy welaýatyň medeniýet we sunawdy saatlarynyň joşgyny ýerine ýetiren aýdym taýla çykyşlary bilen utgaşdy. Ýanglanan şyrny wada aýdym saatlarda we ýerine ýetirilen tanıtlarda ötüşleriň ak ýolundan bedi wada bilen öňe barýan aty watanmyzyň, halkymyzyň gazanan uly üstünlikleriniň, hormatly prezidentimiň döwlet ähmiýeti tutumly işleriniň wasfy belenten ýetirildi. Bu ýerde uly joşgyn bilen ýerine ýetirilen şowkunly çykyşlaryň äklidi ýurdumyzyň ötüşleriniň täze belentliklerine tarap ynamly öň alyp barýan ýurt ähmiýetli işleri durmuşa ornaşdyrýan arkadagy serdarymyzyň adyna alkyş döwler bolup ýanglandy. Şeýle hem Lewap welaýaty häkimligine hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň günnogur sebitine toý sapar döwrüne sebit ähmiýetli detgalyň ulanmagy berilmeginiň hemde işe girdilmeginiň şanyna hoşallyk maslahaty geçirildi. Onda çykyş edenler arkadagy serdarymyzyň şag adam düşen ýurdumyzyň her bir kunjogy gülgüldarlyga, ajaýyp özgörtmeleri betlenýär. Hormatly prezidentimiň halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň 18-nji iýulyna Lewap welaýatyna toý sapary muň şeýledigine aýdyňlygy bilen güwä geçýär.
Hormatly arkadagly serdarymyzyň Lewap welaýatyna toý tapar döwründe sebitde gyzgalaňly dowam edýän gallo rognyň alınıp barlyşy bilen içkin gyzyklanyp, Çerje Ütranyň Watan Daýhan birleşiginiň gallaçy kärinneşeti bilen ýakynan söhbetdeş bolmagy, şeýle-de welaýatyň Farawit tarabyna ýerleşýän Gadyn Gady Ygnaýjy we paýlaýjy beketiniň açylyş sabaratyna gatnaşmagy, şoň ýaly teleköprü arkaly Çerje Ütranyň çägine ýerleşýän kuwatlylygy 432 megawatt bolan ga turbinaly elektrik stansiýasynyň TV gaz bilen ygtybarly üçinçek 3 AZ zerger gaz geçerjetiniň işe girdilmegine akpata bermegi gadymy Lewabyň Bagtyar ilatynyň buýsonçly başlaryny göge ýetirýär. Çünki hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilen Gadyn Gady Ygnaýjy we paýlaýjy beketiniň geljekde Dostany Hytaý Halky Respublikasy bilen öňden bar bolan dost ogonlygy ýugurlanan özara bähwitli ykdysady gatnaşyklary hasa pugtalandyrmakda, dostlukly döwlete eksport edilýän TV gazyň möçürini artdyrmakda, şoň bilen birlikde täze iş orunlarynyň döredilmegine, täze gady ýataklaryndan alynýan TV gazyň hasabyna Günnäger welaýatynyň ilatynyň gady üçinçiligini gowlandyrmakda uly ähmiýete eýe boljak şanly wakalaryň biridir. Soňra hoşallyk matlagyna gatnaşyjylar tarapyndan hormatly prezidentimizden ýüllenme kabul edildi. Bayramçylyk ruhyna betlenen hoşallyk matlagady medeniýet we sunugy dostlarynyň kalp joşdurjy işlerini wagly çykyşlary bilen dowam etdi. Belen teňlerde ýanglanan aýdymlarda watan mukaddetligi, ýurdumyzyň şanly ödüşleri, bagtyar hem erkana durmuşymyz, gözel tebigatymyz, arkadagly serdarymyzyň rowaj işleri uly joşgyn bilen wasp edildi. Hoşallyk matlagyna gatnaşyjylar arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman tutumly işleriniň mundan rowaj almagyny tüýsüreklerinden arzu etdiler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkyň arkadagly zamanasy ýylyna agyknyň gadymy mekany bolan ahaly ýaýlalarynyň edermen hasulatlary watanymyzyň genji hazynasy Daýhanyň rysgal döwleti bolan ak buğdaýyň bereketli hasylyny kemal etdirmekde görüldüli zähmet çekýärler. Şunlary welaýatyň agykny meýdanlaryndan Daýhany ahlaky bilen ýetişdirilen buğdaý hasylyny ýygnamak işi gyzgalanly dowam edýär. Daýhanyň hakowsary arkadagly serdarymyzyň ýurdumyzda amal aşyrýan owu hojalyk özgörtmelerini, zähmet adamlaryny edýän himayet gollawlarynyň göwünleri galkynan, ahyl welaýatynyň edermen gallaçy baby daýhanlarynyň her bir iş güni kalp joşdurjy zähmet üstünliklerine, ýeňişlerine betlenýär. Adat şeýuwten watan şemalyny guşgurtyk dänelerden dolduran başlaryny tylla topraga imaý bilen egip ygşyllanyna, Allah diýersiň tolkun atýan sary deňdi ýadyna salýan uç gyraksyz gallaly meýdanlarda hereket edýän ora-gorjy kombaýnlaryň, ýygnalan hasyl gallyk kabul etiş harmanhanalarına bökdönçli daşaýan awtologlaryň sağlaşykly tetleri, öz bolşy zähmet mukamyny urlap hemmelerde ilham joşdurjy duýgulary ýörýär. Pek zähmetiň gaýnap joşan ýerlerine günortaňky dinçaş ara kesmelerde ýygydarly guralýan meden köpçülik çäreleri bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyda pek zähmete buýsunç duýgularyny artdyrýar. Bu jogapkärli pursatda medeniýet we sunugy işgärleriniň akinli meýdanlarda gysga wagtlyk günortaňky ara kesmetine her bir iş gününi zähmet edermenligini betleýän gallaçy baby daýhanyň arasynda guraýan çykyşlary, şeýle hem söwda hyzmatlary hemmelerde göwün göterji ýürek joşdurjy duýgular döretýär. Muňa bolsa olaň buğdaýly meýdanlarda hasyl ustatlarynyň arasynda ahal welaýat ýakimligi hemde welaýatyň jeňmeçilik guramalarynyň bilelikli guramagyny iş bütünine guralan medeni hyzmat hem aýdyň şaýatlyk etdi. Medeni hyzmatlaryň dowamynda atarlan toý gazanlaryna taýýarlanan köp görnüşli gadymy milli tagamlar hem dawaran öz bolşly bedegini urly. O ýerlerde gelin gyýlarymyzyň mehir ihlasy seňdirilip, ýugrumy ýetirilen hamirlardan taýýarlanan toý pişmeleriniň bişirilip, gyzygyny bilen iýleşlerimizi hödür edilmegi zähmetkeş adamlaryň kalbyna has bir mehirli duýgular oýardy. Bu ýerde ýaýwanlandyrylan sergide ýurdumyzyň göýek kiransy daýhanlarynyň ihlasy bilen ýetişdirilen göýek we bakçy önümleriniň şeýle hem usat gallaçy daýhanlarymyzyň ýetişdiren ak buğdaýyndan öndürilen unaş, çörek we çörek önümleriniň gözüňi dokundurýan görnüşleri gallaçy baby daýhanlaryň yrtkal bereket etçilýän ine topragymyzda bolan ihlaslaryny has artdyrdy. Ahal ýaýlalaryndan ýygnalýan buğdaý hasyllary ýüri taftyloglarda gally kabul etiş kärhanalaryna bökdönçde dugradylýar. O ýerlerde bolsa halkymyzyň yrtkaly bolan guşgurtak buğdaý däneleri talaby laýyk arassalanyp, döwrüwap ambarlarda saklanýar. Welaýatyň durly ýerlerine gally kabul etiş kärhanalaryna dünýäniň iňkämi tehnologiýalary oturdulan önümçilik bölümlerine buğdaýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hilli unlar ilatymyda elýeterli narkdan uradylýar. Ahal welaýatyna döwlete taşyran önümler üçin gallaçy kärenneçiler bilen pul hasaplaşyklar geçirilip başlandy. Özleriniň tawşyran däne hasyllar üçin girdejlerini hasaplaşmagy gelýän daýhanlaryň şahatlyklaryny, begenç buýsunçlaryny hiç sordat bilen deňär ýalyar. Daýhanlar bilen hasaplaşyk işlerini geçirmäge jogapkär işgärler bolsa, girdejlerini almagy gelýän zähmet adamlary bilen hasaplaşyk işlerini bökdönçde geçirýärler.
Ahıl olaýtynyň hasıl ustatlarynyň haýsy biri bilen gurrundaş bolsaňda olar ýurdumyzda zähmet adamlarynyň ýaşaýyş durmuşy hakda diýen ýaduzy tagalaş üçin gahryman arka dagymyda hemem arka dagly terdarmyda öýleriniň päk galplarynyň çykýan alkyş döwlerini buýtans bilen beýan etýärler. Orok mögtüminiň ilkinji gününe buğday orogynyň boşan ýerleň saman ýygnamak, soňra bolsa sürmi işlerini gize gündüziň dowamyna amala aşyrylýar. Harmanyňyza bereket, edermen gallasylar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň Tomasky deýinjaş mögsüminiň ýokary ruhy berentlikde dowam edýän häzirki ýatda garjy pursatlary hormatly prezident bilen parasatly başçylygyna raýatlamyň baş saglygynyň garaşdygy baky tarap Türkmenistan döwletimiň güllep ötüşini alamatlanýan esasy görkezijiliň birini öwrlenigini ýene bir ýola ähli aýdynlygy bilen tasdiklaýar. Dünýäniň şapahana ulgamynyň merjenini öwrleni awada milli täýähatçylyk dolugyny dolugyny gorşap alan gögün göterji pursatlar bolsa, şeýle buýsançylyk hakykatyň öz borçly suwutnamalaryny öwrleýär. Ýurdumyň durly künjeginden Hazaryň sapaly kenarynyň bedegi bolup durýan awada milli täýähatçylyk dolugyna din salmaga gelýän durly ýaşdak Bagtyar raýatlaň Tomus mögtümini ýatda galjy göwün göterji pursatlary betläp, jany çypaly howasyndan lezzet alyp, spordyň durly görnüşleri bilen dowamly meşgullanyp saglyklaryny berkitmekler üçin zerur bolan ähli şert mümkinçilikleriniň üpçün edilenligini bellemek gerek. Milli täýähatçylyk dolagyndaky tagaldyş diňjaş merkezlerine wagtlaryny peýdaly geçirýän ýurdumyň Bagtyar raýatlarynyň her bir güni şuň ýaly göwün göterji pursatlary betlenýär. Bu ýerde Tomusky diňjaş mögtümini şatlyk şowguny betleýän durly ýaşdaky adamlaryň döwrewap din salmaklar üçin döredilen şert mümkinçilikleriň her biri ilkinji nowatda arkadagly terdarmyň ýurdumyň ilatynyň başdaglygy babatda aladalan insanperwer döwlet siýasatymyzda naýbaşy orna durýanlygyny ähli aýdynlygy bilen görkezýär. Awada milli täýähatçylyk dolugyny ýerleşýän tagaldyş we diňjaş merkezlerine adamlaryň talaby laýyk din salmaklar üçin döredilen oňaýly şert mümkinçilikler hemmilerde çuňur kanagatlanma duýgularyny öğretýär. Bagtyar raýatlar bu ýerde insan saglygyny pugtalandyrýan durly şpahana bezergilerinden netijeli peýdalanýarlar. Awada milli täýähatçylyk dolugyna awada şpahanatyny din salmaga gelýänler sanan barka artýar. Meşhur şpahananyň häzirki zamanyň kämil lukmançylyk enzamlary bilen üçinçiliginiň nutgolyk derejede bolmagy adamlarda ruhulentlik duýgular döretýär. Owadaty dünýäde bolan täýähatçylyk dolugyny din salyp saglyklaryny dikeltýän raýatlaň gahryman arka dagly terdarmyda hoşallyklarynyň çägi ýok. Döwrewap mehmanhanalarda hemde awada şpahanatyna gahryman arka dagmydan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly meşhur ilmi kitaby esatyna taýýarlanýan melkemlik şaýlarym hödür edilýär. Spordyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa şpahana bezergileri bilen sagalaşykly goşup, raýatlaryň saglyklaryny hasy berkitmeklerine itergi berýär. Şeýle de diňjaş mögtümini şatlykly hemde peýdaly geçirýän Bagtyar raýatlar deňdiň kenarlaryna gezim edip, durly maşyklary ýerine ýetirýärler. Hadar deňdeniň jany melkem suwuna ýuwunmak mümkinçiliginden hem netijeli peýdalanýarlar. Şuňlar ýurdumyň ähli ýerlerine keç agalar tagal şu diňjaş merkezlerine wagtlaryny şatlykly geçirýän körpeleň şadýan gülküleri sar tarapa ýaňsalýar. Ulu şatlyk şowguny dowam etýän Tomusky diňjaş mögtümine Bagtyar çagalan wagtlaryny peýdaly we netijeli geçirmekler üçin awada milli täýähatçylyk dolagyndaky çagalar tagal şu diňjaş merkezlerine döwrewap işler durmuşy geçirilip gyzykly çärelerdir dabaralar ýokary ruhulentlige betlenýär. Awada milli täýähatçylyk dolugyna çağıllary niýetlenip gurulan tagaldyş we diňjaş merkezlerine geçirilýän döwrewap çäreler bugün özüniň şatlyk şowguny baýlygy, ýatda galçylygy, şeýle de çağıllary çäksiz ruhy lezzet paýlaýanlygy bilen tapawutlanýar. Ýaşlar guramatynyň türkmenbaşy etrap we şäher geňeşlerini geçirýän bedenteri sport we meden çäreleri ýokary ruhulentlige betlenýär. Deňdiň kenaryna geçirilýän ýaşlar çağılar uly höwes bilen gatnaşýarlar. Milli täýähatçylyk dolugynyň mühim aýratynlyklarynyň biri bolup durýan diňjaş merkezli Awada akwaparky bu ýerde din salýa etlenlik ýaşdaky adamlaryň uly höwes bilen gelýän künjekleriniň biridir. Bu ýere gurulýan gedelençler Bagtyar çağılarda Tomusky diňjaş mögtüminiň uzak wagtlap ýatdan çykmajak täsirlerini galdyrýar. Awdadaky jadyl kenar deňiz merjeni älam oşar atly teýilgäkler toplumyň bu ýere gelenlere şatlykly ýakymly pursatlary peşgeş berýär. Deňdiň sapaly kenary hemmeler üçin tagaldyş meskenler. Onda adamlar din salýarlar, tebigi bejer arkaly saglyklaryny dikeltýärler. Gaýykdyr gemelerde gedelenç etmäge deňiz suwunyň tämilliginden, howatynyň durlugyndan ganmagy giň mümkinçilik alýarlar. Gojaman Hazaryň gözelligi ýürekleri joşdurýar, göwnler galkındyrýar. Awada milli täýähatçylyk dolagyndaky bir-birinden owadan gözel binalan gijek gözel görnüşleri Awadanyň asuda gijesi bilen saglaşyp, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň il bagtyarlygyny bütün äleme zar etýär.
Awada millet ýahaçylyk dowlagyny dowam edýän din jaşmy höküminiň bir ýerde din jalyanlar üçin uzak wagtlap ýatan çykmajak ýakymly pursatlara betlenmeginiň gözbaşynda duran gahrman arkadagyly serdarymyzyň adyny aýdylýan alkyş töllери bolsa, Bagtyar raýatlaryň her bir ýeriniň dilleriniň finatyny urlýar. Yurdumyzyň durly künjeklerine içeri işler ministrliginiň wekilleriniň gatnaşmagyna ekologiýa ýol hereketiniň düzgünleri, ýangyn howpsuzlygy boýunça wagt netigatlary giň gorun berilmegi oňuň netijelere betlenýär. Hormatly şerhäder bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada. Yurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alayk edilýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ülkär döwri iýun aýynyň 20-sine tamamlanýar we iýun aýynyň 20-nden aralyk döwür başlanýar. Mehriban adamlar, gelingen bolsa iýun aýynyň 20-sinden iýun aýynyň 26-syna çenni hepden dowamyna yurdumyzyň vilayetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Ýani hepden dowamyna yurdumyzyň çaýyna günnatardan çyl howa akynyň aýrlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ahal vilayetinä atkem ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gejeng temperaturalarynyň hepden ortasyna ýokarlanmagyna garaşylýar. Haýatdaky yurdumyň barkyn vilayetinä atkem rutly hepden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnatardan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemalyň smogyny hem-de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündizleri 37-40 gradus ysy, vilayetin Kanarya etraplarynda 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal vilayetinä atkem bulutly hepden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günnatardan günogary ugruny etýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemalyň smogyny hem-de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündizleri 31-36 gradus maýylan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyň Mary vilayetinä atkem bulutly hepden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnatardan günogary ugruny etýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň smogyny hem-de howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündizleri 30-35 gradus maýylan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap vilayetinä atkem bulutly hepden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnatardan günogary ugruny etýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemalyň smogyny hem-de howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündizleri 31-36 gradus maýylan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyň Daşwat vilayetinä atkem bulutly hepden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnatardan günogary ugruny etýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň smogyny hem-de howanyň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündizleri 30-35 gradus maýylan 41 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda atkem bulutly hepden başyna ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günnatardan günogary ugruny etýän tezlik sekundda 8-10-dan 12-14 metr etýän şemalyň smogyny hem-de howanyň temperaturasynyň gecelerine 22-24 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündizleri 32-34 gradus maýylan 41 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdum boýunça iýun aýynyň 20-sine magnet gaýdasynyň durluk ýerde bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz iýun aýynyň 20-sinden iýun aýynyň 26-syna çenli hepden dowamynda yurdumyzyň vilayetlerine hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolaňyz. Edil watandaşlar, Tomuz pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş öklesinden gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýäs. Mehriban ýerleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun watan habarlary hepleşmemiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşliň ödeninde bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolun, edilýär.